Balkan vilayetinin Türkmenbaşı ve Balkanavat şäherlerinde ilat plastik bank kartyny almak üçin azyndan 6 ay garaşmaly bolýar. Bu aralykda Sewitde bank kartlaryny ogurladýan ýa-da dürli hilegärliklerin pidasy bolup, kartyndaky puluny aldyrýan raýatlar köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Balkanly ýaşaýjylar we bank işgärleri Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Şu günlerde kartyny ogurladan, yitiren ýa koduny ýalňyş ýazan raýatlar Halk bankyň, Daýhan bankyň we Türkmenbaşy bankyň yerli edaralarynyň täze kart almaga baranda olara 6-9 ay garaşmaly boljakdyklary duýdurulýar. Bu ýagdaý hususan da täze enelere ýaramas täsir edýär. Sebäbi bu olaryň çağa kömek puluny ýarym ýyldan 1 ýyla golay wagt aralygynda alyp bilmejekdigini aňladýar. Dip Balkanlı bir ýaşaýjy 7 noýabrda gurrun berdi. Bank işgärleri munyň sebäpleri barada raýatlara açaçan we anyk düşündürüş bermeýärler. Olar diňe bank kartlarynyň aşawatda ýasalýandygyny we paýtagtdan Günwatar vilayete uğrudylýandygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Bular ýaly ownuk meseleleriň hem bir näçe aýa uzamagynyň özüde ýurtda banklaryň işiniň nä derejede pesliginden habar berýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň bu ýagdaýlar barada ýokurda ady agdalan banklardan komentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýöne bu waka Türkmenistanda bank kartlarynyň ýetmezçilik edýändigi barada aşawatda habarçylarymyzyň beren maglumatlaryndan bir aýa golay wagt soňa gabat geldi. Oktýabryň ortalarynda habarçylarymyz bilen anonim gürleşen mobil aratnaşyk bölümleriniň işgärleri kartlaryň ýetmezçiliginiň hasaplaşyk hemde konvertasiýa meselesi bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Telekeçileriň pul çalşygynyň ýoklugy sebäpli Hytaýdan gerekli plastik we çip getirmeyi besedendiklerini aýtdylar diýip aratnaşyk ulgamynyň işgäri 17 oktýabrda gurrun beripdi. Ministrler kabinetiniň 2 noýabrda geçirilen mejlisinde vice-premier Hojamurat Geldimuradow Halk bank Paýdarlar Täjirçilik banky tarapyndan ykjam telefonlar üçin sanly kart programma üçünçüliginiň işlenip taýýarlanýandygyny aýtdy. Ol munyň NFC we QR kod tehnologiýalaryny ulanmak arkaly galtaşyksy tölek amallaryny geçirmäge niýetlenendigini belledi. Ýöne onuň haçan ulanışa girdiljekdigi barada hiç zat aýtmady. Bu aralykda Balkanda bank kartlaryny ogurladýan ýa-da dürli hilegärlikleriň pidasy bolup, kartyndaky puluny aldyrýan raýatlar köpelýär. Meniň isleýän bankyma her aýda 200-den gowrak adamyň ardasy gelip gowuşýar. Olar plastik kartyny ogurladan ýa-da puluny naklaşdyryp bermegi sorap, başga birine koduny aýdyp pullaryny aldyran raýatlarymyzyň arzalarıdyr. Mundan başga da internet hilegärleri hem köpeldi. Olar kart eýerlerine hamala bankdan jaň edýändigini aýdyp, siziň hasabyňyzdan şu wagt pul çekildi, siziň habaryňyz barmy diýip kart eýerlerini panika goýup, olardan bir gezeklik uğradylýan tölek koduny soraýarlar we kartlaryndan tölek amala asyrýarlar. Dip yerli banklaryň biriniň işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi.